Bebe! Gowumy diýýän sen? Gowy sen näl, näme işýän, nirde? Öýde otyr, çaý içýän gelişde. Kim bar? Başga bar, barybermeli boş. Gel gel ejem kakam bar üýtgeşik adam ýok eken. Gaýt. E utanman PK ugratýar. Diňe adin adine gör. Ah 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 käşgä. Ah. Neyse öz Näme düşüner boldy? Güljan. Näme öwrenýäň? Bir oraza geçdi, gitmediňmi bir düzelmedimi? Ýok, Şarik. söýgüli Ýok. gurady bu normal gyz. Ýok. E, Men tanamaýaňyzam şu sözüňi. E men men bara göze efirde efirde görýärler men şe gülüşip degişýän gyzlar bilen şo pikir edýärler şo gyzlar bilen men görüşýän hakyky durmuşda men eý bir gezek saňa ýazdym baý özüň hudaýlygyňy aýdaý ýogsam erkegä men ýazma hakym bara saňa bir gezek ýazyp gördüm men. Ýok, häsiýetim ýokla ýok. Ine men şol ýaly adam men bärde gülerin degişerin gyzlar esasy size degişli. Düşýäňmi? Aha Anýuta açjak Ondan diýjek bolýanym bar, ynanmazçylyk edýärler maňa, özüň öwüp beräýdä men gaýrat et bir öwsene indi. O gün geleňde meniň gullukdan gelen wagtymdy, hordum, garryrakdym indi bir özüme geldim, ýüz-gözüm şekillendi. Normalny aýt. Garry, gyz bolmaz ýa menem garry bolýyn bara senem bara birazajyk nemeräk ýöne. Ýo owadanlaşypsyň ondan. Ýöne o gün-ä hawa normalny oglan şeýleräk diýäýin adam alnamagam O gün näme 13 güne horlandym. Gap-gara zat bolupdyr. Serdar gül gerek. Gaý aňa ýoklap oturman bu tarapa-da geçilýär. Geç bökäýiň arasynda muň podpisçigi muň adamsy kän. Men sen ýa gygyryp otursam nähilek bolar öýdýäň Yslam? Diýjek bolýan bir zat haýyş etjek saňa. Indi sen men näme Ha. Sen men näme hökmünde görýäň durmuşda şu wagt mysal üçin? Jigim ýalak görýän aýt. Näme? Jigim ýalak görýän. Tanşym däl, senem mendenem näçe. Şu taýda näçe sany gyz otyr. Indi bir özüň. Öweýinmi ýene-de? Hawa gaýrat etsene. Meň görüşimde maňa sataşan diňe meni öw diýýär. Sen ýaly gowy oglan men şu ýaşyma çen görmedim. Gyzyl ýaly oglan. Boý diýseň boý. Bir 95. Figura polny kaçok. 80, 80. Bir bir 80. E, çynrak, waý, näme Bajanyň gidýär. Çynrak gowy biraz gowy gyz otyr diýen gowy görýän gyzym. Eý guda bolup men gidip beräýin diýen bolmasa gudaçylyga men gidip beräýin şoň adresini aýt mundan ertir nädip öweýin. Garaz gowy oglan şu. Eýle beýle tarapyny bilemok. O taýlaryna men garantiýa beremok. Ony özüňiz çözýäňiz. Daşyndan sypaty normalny adamçylygam hä gowy. Hawa. Siňek gonmadyk maňyz ýaly. Siňek gonmadyk maňyz ýaly. Hawa. Hawa. Şon ýaly şu. Hawa. Şon ýaly oglan şu. Gowy oglan şu. Gör sypatçygyna. Gör diş Gül gül. Başga ýerlemede. Otyr gül. Başga ýerlemede. Başga ýerlemede özüm garantiýa berýän. Öz özüme garantiýa berýän. Başga ýerlemem gowy, arassa. Ellenmedik. Ellejek bar bolsa habarlaşyp bilersiň zat. Ellenmedik diýip günde on wagtyny elletýär. O tarapam bardyr, onam aýdyp geçeýin. Hä, günämi göterersiň, günämi göterersiň. Ony zat diýme, bir gyz bilen görşen däldirin, gelenim bäri. Bir şeýle çörege çykdym bir bile, ýo çykjak bolup ýazdym, gürleşdim, olam bolmady. Wah, Bir gyz bilen. Görşen bolsam ýüzüme basdy. Gerek bolar, o da çuwat bolýandyr, el saçakly zatdyr, bilýänsiň özüň. Sen maňa adres aýdýaň, ýetik galany özüm alyp çykýan. Bolýamy? Näbileni bulaşdyryp gelämeseň bebe. Bebe diýip ýazgy bar eken bärinde bebe diýip. Bebeň gowy eken, bebeň. Bebeň gowy eken. O näme eliňdäki? Goýaryn. Goýaryn. Özüňkimi bebe maýka? Özüňkimi bebesi? Ýok, hoş efir açanda goňşyňkyny alýan, ýok özüňkide. Wagtlaýynça alýan. Ýok, goýdurmamy? Malika diýýämi, nämemi bir zat diýip ýazýarlar saňa. Geýdirmemi bebe maýka, geýdirmemi? Otyr goňşymyňky diýýän ho. Efir üçin alýan. Berýän-ä yzyna. Eken o, Baýka uly bolýar öýdýän, ulurak saňa. Nätdiň-aý? Bereýin ýaryny saňa. Süýtden çykdyňmy akylym sen? Çykarjakmy? Ýok, çykamok. Haramzada. Gülmem, süzüp oýlap bolanok. Gülmem. Hezil etdi betterem. Goli. Menem çykarda. E boldy oýun etdim süýtden menem çykarda diýip ýazýar. Öö, duruň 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 oýun oýun şutka şutka şutka. Boldy meni şu utanar men masgara ederim. Näme etdiň Ýöne boldy? näç Ýöne näçinji ýyl özüň sen şu wagt ýaşyň 94 abadyr sen. Ýylyň. Hawa hawa şol bildim. Gör üstünden basdyň. Süýtden çykaranyň-a köpdür seň. Ýok bolaý. Näme bar-aý bärde bir maňlaýyňy urma. Bararyn kwartira. Ýok, erbet manyda däl, erbet manyda däl. O kwartirada däl men indi, başga ýerde öz öýüm. Erbet manyda däl, gowy manyda çykar. Gowy manyda. A, nol. Ikinji çagam bar. Gürleş. Ga gepçiler laýk bir basyňa zada ugradaňyzok gep diňle bolup oturyşyň bulaň ýüz sany Erbet, erbet manyda diýemok, erbet manyda diýemok. Boş bolsaň kwartira gelip bilýäň, çaý çörek iýip bilýäň, erbet manyda diýemok. Süýtden hem çykaryp bilýäň, erbet manyda diýemok. Bebe. Wah. Hemme zat diýjek, diýjek diýip diňe ýok erbet manyda diýemok zat. Maňa goňşumaça bardy öwüp o diýjek diýip diý satyp ýok oýun edýär gülüşmekden degişmekden aýyrmasyn diýýär. Şo boldy seňki. E şu indi efirde hemme bolýan zatlar, hemme bolýan zatlar ýene bir gezek aýdýan. Ýalandyr şu zatlar günde 2 sagat tam opyrdatyrys men. Oň daşynda öz durmuşym, öz aladam, derdim, 3-4 sany çagam, bir-iki sany aýa hemme zadym bar. Gaýrat ediň. Oýun edilýändir. Bebe göze düşýär, bebe. Iki gaty. Bebe göze düşýär. Aç otyr çagalar aç. Boldumy? Bebe diýe. Bilema bebe diýe. Bebe. Bebe. 70 tane gül. Bebe. Bir da edin. 70 gülle 70 açko dämi o? Ýok. 70 açko. Lüboý bir zat atalyň 100 100 puanlyk. Şu açýa dämi şony men bilşim boýunça şeýle bolmaly. O dämi? Däl aga onýa hezillik barmy? Bebäň göreýin-le, bebe maýkaň gowy eken. Hawa, şo-how. Seret. Heý! Bar, kän görünenok. Açyp bolmady, bilet. Bebe maýkaň göreýin-le, bebe maýkaňy. Sen nirdesiň aýt şo men saňa görkezip gaýtjak ýagdaýyma şo indi nastroýeniýa gowy däl. Öyle men ýazaýaryn häzir bärden çykyp. Bolýa. Ýaz onda aýlanyp gaýdaýyn. Onsoň kim bir sararkam diýip otyr. Как раз söýgülim ýok. Söýgüliň barmy diýip soradymmy sen? Sen meni ýakyndan gördüň-ä senden biraz daýawrak galýan bogaryn. Boldy. Aý bu gün-ä boş däl men. Soň habarlaşarys. Näme üçin? Aý borlaý men akylly men o. Aman spasibo. Men saklaýyn-da ýoldan çykarmaň meni gaýrat ediň niýetimi üýtgetmäň men. Oýun edip degişýän gülüşýän men ýoldan çykarmaň gaýrat ediň. Beýtmäň meni. Öň bolmadyk zatlar nirden çykjak diýýän ýa öň giren zatdan ýa näme diýmeli bolýar şo taýda bulara Şu wagta çenli şu wagta çenli ýoldan çykmadym. Sen meni o bebeleň bilen gorkuzyp bilmersiň. Doňda. Aý ýok, men onýan oglan däl, ýöne oýun edip degişýän. Men doňdummy? Men doňdummy? Oýun edýäs, degişýäs, gülüşýäs o, gerekkä, gerek bolsa müň näçe gyz oturýar günde efirimizde, günde TikTokda wid näçe näme edeýin başga. Efirde men diňe şu taýda men müň daşynda boldy, meni tapmaýaňyz, arkaýyn boluň. Durmuşda sen oňa adam däliň bilýän-ä men. Arkaýyn Hawa ol. şoň üçin ýalňyş pikir etme ýöne ýene-de men saňa özüm ýazaryn. Soň on adden gürleşer telefon. Ha, ha. Maýkany eltip berip gaýdaryn. Kime? Sen kişi bilen oýnaýan. Bileňok öýdýän. Bilýän ne belet islama belet men belet. Kim ertip berip gaýdaryn? Maýkany. Aýka kim o? Maýka. Aýka kim diýende? Ýöne Aýka diýip goýdy. Maýka diýen futbolka şeýle aýdaýyn. Ha, şo bebäni berseň-ä bolýaram kelle çakyşdyrsak şöyle. Näl o agram zat götermek kyn näme ony? Gel göter sen. Şu aý çenli adam tutup aýlanyp dur. Berdi näçeräk kilo? 90-a gelmeli diýýärler. Otur. Nirede otursaň oň adamlar bilýäňmi senem samsyk gürletýäň-de sizem meni ýok bol normalny zat ýazyp. Ýa men özüm barýan-da Islamyň ýanyna. Uçjak. Asmam efirde amca. Bolma, Resul, beriň ama kakasy maňa. Nirä sen men düşünmedim. Emot şu döwledi ýapaýda Gulnepes diýen bu okam etsemok welin. Maňa ýazmalymy? Aý, maňa ýazmalymy? Den bärden ondan oýnap bolýar. Owan tanadym tanadym. Ýa otuldymy? Kim? Aýnurka kim aý Aýnurka diýip bir gyz barmy sende? Şoň bilen oýun oýnamaly. Ýok. E, çat, çat doňup dur eden ýazyň bir zat. Çat durda ha. Anýut. Ha, Anýutamy? Boldy barýady, Anýuta barýady. Menem Anýuta kim diýe. Barýady. 2 minut galdy, 2 minut. Kim bar oň ýanynda? Dört dol oýnaly. Efi, bilemok bar berme. Alo. Ha, efirde. Geljek at ýene özüň agyr ugrunsyz otyrsyň. Efirde, efirde. Kim? Alo. Selbi senmi? Açda. Pulum ýok. Hawa, pul 5 manat bankomatdan aýyp, pulum ýok, aýsa ýok. Şu wagt otup götüp gidip otyr. Kim sesiň nirde sen? Nirde? Kim aý? Aýka senmi? Wiý, näme boldy? Nirde? Bolnisada? Dur-a, jaňa çek efir ýap. Aý, kekena, öw, näme boldy? Aglapjan. Aýkany tanaýaňmy sen? Kim Aýka kän aklym aýdan haýsy? Lüns Queen-ne? Ýok. Alo. Ýüregimi ýardyňlaýdy o bir zat bolandyr öýtdüm bolnisada zat diýmedi efirde oturkam jaň atyp ýarym sagadym galdy. Bor bor a jaň eden. Ýüregim ýaryldy. Ha? Näme? Boldy sen doňduňmy näme içdiň? Ha, bor bor sag bol. Oňa da geldi. Gördüň. Ha, atyp gider şeýdip arym. Otur, oturyber gyz gutardy akylym ol ýetişmediň-ä. Ýüregim ýarylaý. Näme boldy saň? Aý aglap jaň etdi. Bir gyz. Selbi däl-de, Selbidir öýt. Hany alla anna, neme daýyny, Anýuta daýyny. Garaş, şu Anýutany alaýyn-da. Ala. E şu Anýuta men men öwaýda bizde gelişýäňiz zat diýmen. Hemmäňiz.